Ine Paris'deki ilkinci medalımız alıp, Paris'te değil, Davis'te. Ine kitapxanadan Yunus onu görüp medalını. Ine köp kitap okudum, şundalyk medal berýän ekelle. Odan şeyle bir haşykly, neme var, hem şu 3 sanakdan betem nahar. Birine pizza we ýene ýerine bir arada çağany höwetlendirýär da okumak üçin, kitap okumak üçin. Bilen bizim pomidorlar, üsümlüklerimiz balkondaki näder ine. Ine bir gazynjy bolup täýärjap gotdy, ine de ýer we inni Yunus medalyny gutlap bilen sana pomidor ýolmak nereli olum. Hani olum ikelimden ha. Hani hoppa inerken görköz. Hani füýüji olýar, iki ýeteň diýädem. Hani leken özümüz balkonumyza ekdik. Ine Yunus her gün şuna suwar ýatdy. Eýsem näme dar eken ine okumak bilen magnasyna bu tarafdan oğlum. Bu tarafdan şeýle ineleken ine tomuz okumak programmasy. Ineleken okusaňyz okumaly, diň okumaly. Başga ýol ýok. Ineleken näme bir okana biram dokana diýe. Dokunmak sözi elbetde zähmet çekmek. Ýani bir okumaly, biram zähmet çekmeli. Şu ýerde de biraz aýtjak bolýan diýene. Ine başga da ine kitabam sowgatpa. Şeýle elbetde çağan kitaby, güzel kitaplar. Ineleken ne bizim balkonna başatlamızda ne şeyle soğan yaşımız var, pomidorumuz var, ne başka da käbir ösümliklerimiz var. Onam görkezäýin, pursatdan peýdalanyp. Hanna oğlum hoşdy? Ha, nareken, bolýar.